Paýtagtyň bazarlarynda satyjylara 18-nji dekabrdan söwdany dowam etdirmäge rugsat berildi. 4 ay çemesi arakesmeden soň bazar işgärleri koronawirusyň ýoklugy barada şahadatnama alsalar söwdasyny dowam edip bilerler. Şol biraktyň özünde de Türkmenistan şu çaka çenli öz çäginde koronawirusyň bardygyny resmi derejede boyun almady. Söwda karhanalary we olaryň işgärleri köpden bäri garaşylýan işini dowam etdirmek üçin rugsat aldylar. Bu barada 16-njy dekabrda Datlyň habarçysy habar berdi. Onun sözlerine göre söwda ýerleriniň eýelerine we kärendiçilere koronawirusyň ýoklugy barada resmi nama alsalar 18-nji dekabrdan başlap söwda etmäge rugsat berilýär. Şol biraktyň özünde de käbir bazarlarda bir gün öň söwda etmäge rugsat berilipdir. Hususan da ýer içinde Lomoy bazar diýilip tanalýan garaşsyzlygyň 15 ýyllygy bazarynda saglyk rugsaty esasynda 17-nji dekabrdan başlap satyjylara we dukanlara işlemäge rugsat berilipdir. Şeýle hem söwda işgärleri maska we ellik geýmek dezinfeksiýa serişdelerini ulanmak ýaly rasaçylyk çärelerini berja etmeli. Ýerdeminlerde ýerleşýän dukanlaryň we salonlaryň eýelerine de şol bir şertlerde işlemäge rugsat berilipdir. Kafe we restoranlar açylypdyr. Teatrlaryň açylmagyna garaşylýar. Hususan da 26-njy dekabrda Pushkin adyndaky Rus teatry tomoşaçylar üçin gapysyny açar. Şeýle-de habarçylaryň sözlerine görä işe başlamagy rugsatyň berilmegi bilen bir hatarda telekeçiler bayramçylyk üçin şäher bezeglerine terişde ýygnamak köçeler üçin ışyklar hem täze ýyl arçalaryny oturtmak ýaly häkimetler tarapyndan geçirilýän çärelere pul tapşyrmaly edildi. Söwdanyň we işiň entek başlanmandygyna hem telekeçilerde serişdeleriň ýoklugyna garamazdan talap edilýän puly bermekden ýüz öwürýänlere karhanasyny yapmak we gapysyny möhürlemek haýbat atylýar. Çäklendirmeleriň ýeňilleşdirilmegine noýabr aýynyň başynda garaşylýardy. Soň bolsa bu düşündürüş bermezden birnäçe ýedek ýyza testirilipdi. Gulplama sebäpli birnäçe alap telekeçileriň köpüsi ýitgiçekdi we ýapyk deshalaryň işgärleri eklenşsiz galdy. Döwlet tarapyndan koronavirus pandemiýasy zerarly ziýanyň öwedine dolmak üçin iraty maddi goldaw berilmedi. Munyň tersine gazançsyz galan telekeçiler we söwdägärler kömegiň ýerine salgytlary we kärende töleglerini berja etmäge mejbur boldular. Käbir satyjylar gadagançylygy bozup gizlin söwda etmäge mejbur boldular. Düzgün bozuculary tutmak üçin ýetgiderli polisiýa reýtleri geçirildi. Türkmenistanyň hökümeti gerdilen çäklendirmeleriň wagty we şertleri şeýle hem pandemiýa döwründe çäklendirmeler zerarly ziýan çeken ilata döwlet goldawy barada resmi beýanat etmediler. Türkmenistanda gulplama awgust aýynda COVID-19 keseliniň we ölümüň görülip eşidilmedik derejede köpelen wagtynda başlandy. Hökümete ýakyn çeşmeler koronavirus keseliniň ýurtda hasaba alınýandygyny ema köpçülüge mälim edilmeýänligini habar berdiler. Hökümete ýakyn çeşmenin 14-nji oktýabrda zatlyga beren maglumatyna görä 2020-nji ýylda pandemiýa başlaly bäri Türkmenistanda koronavirusdan 25 miňden gowrak adam ýogulypdyr. Dünýäde koronavirus bilen kesellenleriň sany 273 millionyň geçip, hökümetler hemme ýere ýaýran COVID-19 keseliniň mutasiýalaryndan alady edýän wagtynda Türkmenistanyň ýolbaşçylary koronawirusyň ýurtda henizem ýokdugyny aýdýarlar. Türkmenistan birinji tapgyr berk çäklendirmelerini 2020-nji ýylyň tomsunda gerizipdi. Şonda söwda hyzmat we güýmenji deshalary 8 aýlap ýapyk durupdy we diňe şu ýylyň mart aýynda açylypdy.